İlk görüp seni özüm yitirdim. Komşu jaydan sana qarap oturdum. Yaş kalbimi kaygı gama batırdım. Yığılırsın canımı alır dilleri. Yaş kalbimi kaygı gama batırdım. Her oyun canımı alır dilleri. Oyun beyim sürüyor bak karar bana. Şuna ortamı gol yatır. Ay bu tağama. Hırla alaştık. Yöne yok deyip dursunlar. Senin onun cerin canın bilen hoşlaşırdın ha. Gerek yetişir mi kök? 3 günümüz kaldı. Vah näme yetişme? Göğünün din tut. Yetişir. Yetişir. Mağara anne. Karınlaştırdım kalın ama yoktur. Alo. Salam. Salam. Terdarin tek gelen yok mu? Yok, bu yine bir hepteden geldi. Neme? Bir hepteden. Kim soruyor? Bağışlan. İnşallah gül yarı toy eder. Bizim var yığılan yıksırımız şu yakıcı oğlumuz için. Gerencan han yağlı yaşar. Gidir öz kıyığımız yani bir eder. Gerek can sen sadık ayı gitmek. Hem de da gül yarı var. Hova. Doğraydı. Yerlesi amana ölen bir tanrı. Ay ne diyeyim almayla. İnşallah. Allah yol ver. Yani. Anladım sana. Polyana gerek can. Sosa güzel kaçacak. Sağ ol. Sağ ol. Arada tanıyan. Altından para Sari, ma iyi. Uğrattım oksağaman. Gerek doğun. Sen kıyının bukçotun düzödü ver. Enni netiyi vetse, tähetli günüm daş del. Toy avraylı geçireli.
Men mara uğrayan, sen bolsa biýiliň bek kuşu. Mehman köp boljak. Huda yol verse, men ertir gelerim. Bağışlan, sen ne olur? Mağwe men. Oğlum. Qadirli yolçular, 196-njy gowatlyk uğramagyna 5 minut gardy. Vagonlarımı da vermenden haş edýär. Bol sumundahy ay ne diýeňiz ay? Üstünde pravatlygy pulunu verip näme eder? Hay peleketler bol nähire bular. Cerencan, aç kapıyını bağlam. Men sana bir zat diyecek. Kıydım, dayın bize yamanlığı yok ha. Bizim okula katmalı. Erteden beri yendi adımım yok. Men sen gowuryan naharyňa misirdim balam. Jeren kapyny açanak bolin. Gowluň alamata däl balam. Bar saltyrak bostan gelejiň çagyr. Küçük galo. Bar batymrak nagdal, men sana diýen. Ne burada dodama uyuyan? Ceren, aç kapyny. Eşdiýänmi? Bak näsem kem Agy, goşup. iýgilikmi var? Cerene. Cerencan. Ejen açmasaňa maňa çay da balam. Gürleşeli balam. Belki köşeşersiň. Hemmetini dödüň näker. Şeýde ömür toý tutulýanmydyr? Bari şu özüň bulaşdyryp bersiň. Ceren, aç gudym. Aç ayda. Oğlum, bu kapyny açyly. Aç. Nerede gaýdol? Baktım yattı. Kaçtı. Kaçan näler gaýdy? Bir, dowlat süberme. Ağzından hayır açıverin. Ceren canım on yani iş ederim. Bir alada bilen çıkanlar da. Ana he diýme. Ahir uğradı o koyarım. Bilt yok deyip durlar. Ondan bildi elden almalı boldy. Vagondan çeme boş ýaly. Edenler ne dip görler? Bulara haydi ýanem yok.
Hani birliklerine bakın. He, gelinim. Al. Gel. Men toňaýlanýar. On qatsanda ne bilýän? Goýsan agy. Senem derrüşi erbetlige ýorup oturup berýän. Belki kursa sorulun kaýdynlar. Huşum uğursun. Umumi yaşayış sayın oň jorasy bolmaly. Läli. Şo bardatdan habarlylar. Beglijan, kıyamet gün goňsudan nipdirler. Gayrat et balam. Oğlum, edil şu wagta senden masa gider adam yok. Barda özüň bir habar tutup gel. Bolýaýdy. Dayda, bir jemit kapyny açsaňyz da. Ýeke jemit, derur işim bar. Haşy diýen açyk aýsaňyz da, ha? Ýeke jemit, ha? Yok, girmek bolmaz. Ne? Birini giç. Sağatın näçe bolanyny bilýärmi? Daydajan. Bolmaz diýdim, bolmaz. Haşy diýen men derur girip çykarym. Ýeke jemit, birini görsem bolýar. Ýeke Dayda, Gürrüň mutaldy, ugla. dayda gitmesene, dayda. Dayda. Gözüm yitirdim Oňşu jaýdan taňa Qarap oturdum Oho, bu zagas öňgörden noktada. Ýokary çykyber. Sen gözleýäniň derdi ýok. Salam gaýdylar. Salam, salam. Maňa läle gerekdi. Näde tap borka? 4-nji oto, sagdan 3-nji gapy. Sag bolun. Men näme läleň orun tutup bilmenim. Sen ýaly hyratly ýigitler bu otaga känwer düşmemdirenok. Çay içerim. Bagşla. Belki saat dinler. Ýene bir gün. Näme? Kim gerek? Läle sizmi? Men Läle. Gelin gerin. Sizmi Läle? Hawa men Läle. Geçip oturun. Siz jeren jorasy şeýle dälmi? Siz beýlimi? Hawa. Jerinin goňşusy, he? Ha. Jeren maňa siz barada känwer beripdi. Şeýlemi? Näme, egilik bolsaň? Siziň joraňyz öýlerinden gaçypdyr. Näme? Gaçypdy. Hawa, ejesi otly köýnük giýenýär. Onu toy bozulýar diýsene. O serdaryň izinden gidenler işi gaýtan. Serdarda wapa bolmaz diýip men oňa näçe geze gaýtdym. Wah, jireniň aýdymlarynyň aşy bolup erkini ýitirdi de, näçekdi. Hay näme bileýin näme? Serdarym jireniň izinden maranna mene begenir öýdemok. Hay. O bir heleyvada. Serdar. Onu nereden tap borka? İşten açık bolsun dayı. Sağ ol vallahi. He? Bana
zamanın yaşları kinoda, televizorda her hil wejeradaklar görüp tüygen, köygen yen bolup maskara boluşup berler. Ay gerekcan, teňem ýüzüňi ýuwarýarlar. Gyýdyňdan soraşman, radyçylygyny alman, urtutguda bolup oturuberýän. Wah, beýsten gerekcan, onu öz eliň bilen odatdyň, bolmadymy ahry? Yerine ettin. Jeren deňde serdardyň izinden gidipdir. Eyvy, beyli devir bir hayalık bolmy. Toba. Hey, gyýyz maşgylada ýigdiň izinden gidermi? İliniz hayal etmedi bir hayal. Gerek, göz yaştan feyda yok. İzimden gitmeli. Sakın çarpmasa o güýz akşamky otla minenler. Häzir yeten bolsa beherdene yetenler. Men oň izinden gideýin. Anlatsın, sen nire? Biz erkeklerin işi. Oğlum, Beglican, bizi deli adama tavsıp olmaz, motorun minne yetiydim. Ece, yer izinden yetdim hem de onu soň. Ejen gaýtmasaň, ýüzüm görmen nidi di. Beglican, yalvar, yakar, ýöne özüň bilen alyp gaýt. Gaýtmajak bolsa, saçyndan süýre, saç kesilinim, saçyndan süýre. Yer onsoň, bar oğlum, gayrat, seni tap bol. Bolýar. Yaşıl salam aleyküm. Aleykümselam. Yaşıl burayı 96-njy atly. Awa. Haçanrak geçdik hem. On geçenlik tawalli. Ha, sağ olun. An barıňan ýeriňe geçin. Adamlar ýatyr ahir. Näme gurruňyz olsa da ediberin. Geçin hani. Agay. Bildin tapdyňmy? Bilýäňmi, men pulumy ýitirdim. Anony bärik kel. Beri ver. İneyim. Bu çaycağı çıkıp olmadı mı? Yaşlı, entek gaýnan o. Soňurrak gele. Näme boldy ho? Näme boldy diýen? Bah, tapardan düzelçek gel. Bi. Nemeli ol birisi ekeni. Men oňa any bildim pulun berdiňem o serraly ediberdi. Men ne günah yok başlyk. Koy ağlama. İnnol kolayına gelmedi. Bar yerine. Bar. Kapyny yapın. Bağışla.
Size düştür yankı diye zaten. Bolýar. Saklan kuyruk öteye. Tutturcuk ol. Hadi yürü. Sür. Yemin içerisinde saklan. Başı geçiriyor tapınlar. Kurbanca ne diyen ay? Öllük kovustudan. Kedinki ne mi? Salam. İçeri yakın versene. Ne? Su diye. Ne? Küçük bir şey. Dost, bana 5 manat versene. Yok, 10 vereyim. Ay, bu 10 ver. Bu pulun kârekenle gerek ödmala yine. Şoför dur. Şoför dur aytana. Saklan. Vah, oladı sağalım. Birim alayın o.
Assalamu alaykum. Aleykümselam bana. Mira var ya dayı. Şu komşuğa kızımın haberyan atacaklarımı görüp kayda yayınlaydım burayı. Görün akı deyin. Yöne çaltırak bol men hovulğuyan. Can oğlum ben ömrümde minip gören zaten. Bunu kap bol oturanına koydur. Vay vay. Vay Allah. Korkma dayı. Vay Allah korkma gidelim. Atını yollamışlar. Aşlabat Krasnovat ağırlığında katlıya, bir toplamak Ortik Krasnovat varlarına getirdi. Sen giyeceğimi yine de tularsın. İlk görüp seni gözüm yitirdim. Onsuz aydan sana kanımı turdum. Ayvanın görüverer. Yaş kalbimi kaygı sana batırdım. Yılgırsınca Şeye de tutulsan şertimizi yerine getirmeli olursun. Anı bul. Sen utuşunu göreli bakayım. Bol yere de. 1, 2, 3. Yen oynayak mı? Ya bol ya mı? Hı? Anan da bol da. Benim adam tanıyor. Ne ama baş boğaz tapılmadı mı? Kojoyun terdarı bir gıyt forak gelipler. Ağıyt gir. Salam. Kim beni çağırdı? Ceren? Cerencan? Ceren. Yara oğan oğul. Ne gözül gıyı bizde mihmansılıkta sen bolsa tanıştırmalarım öydün o. Tanış ol, Ceren. Menne bir teklif var. Oğul. Yılanlı ada dinç almağa ediyaz. Urra! Teklifim kolla ya. Ceren, olada da şeyle bir su yılan. Hani? Eline ver. Ne bardan gör? Vaa! Mihman, hani? Geçin. Ulu.
Az deri uyupilse. Gittik basayım. Ağam salam aleyküm. Wa aleyküm. Aydımçı olanlar nerede ki? Olar eýem gitdiler. Nereye gittiler ki? Yılanlarda keyip çekmeye gittiler. Yılanlarda? O Ceren'le bir gıyda olan arasını gören nersiniz ha? Ey, Ceren mi değil mi ona bilecekler. Yönü olan yanımı da mı bir haya kıyılardan adı oluyor. Ağam, olardan ne tap var ki? Abbas! Nedir Beryan? Gel sahna çıkmalı derim. Ağam aysanız lan, olarda nerede? Pilyaza varıp kimden soratan? San aydarlar. Tut kefeni. Sen ne var? Mençem o. Oo. Dostlar. Gelin zekenli yaş aydımçımı Serdarcanın üstünlükler üçün çeleyin. Boy on kalbimi da ama acayip aydımlardan dolu olsun. Ha? Serdar'ın sağlığına. Alın. Sen sağlığına. Onun men sana azıcık şampan koyayım. Yok, mençem o. İçemok deydi mi? Dinleme, Serdarcanın sağlığı için içecek gelme. Ha? Cerencan. İdiydim. Ağlacık çay. Ontama men ona belet. Onu öz diyen ettirmen koymaz.
Serdar diyana. Mene seni nägile bolor ýala etmedim miken diýen. Otur. Eger men bolmadyk bolsam, sen şu wagtlar nirelerde kankap ýerjeňi bilýärmi? Sen bir ýaşylyga düşünmeýän, gadyr bilmez eşek ekeniň. Yer bolýa. İçeli. Anya. Alat, Serdar taňa ýarýarmy? Maňa diňe seni ýarýar. Onu bilýän. Amerika. Serdar. Hoppa. Korkudaydım ben. Olan bu adadan gidecek yerler yok. Taş doğrumu su, kovuz gel içeli. Men içemok diýdimi? Ana dur, gel bärik gören. Kulağa şu yerini suulun başına yapacak mı? Sen üçün men bu dünyanın cenneti uğrayın. Men sana erteklerde hayal durmuş görtmeyin. Sen Serdar'ın mezi kimmisin? Onu götürülüp asmana çıkaran men. Oň öýede de hinlaýdymçy. Agay dur. Dur diýen. Goý ber meni. Necip, goý ber meni. Serdar. Goý ber meni. Hayır, Necip, hayır. Necip, hayır. Serdar, sen nerede? Şerin. İyice cılım memnun korkma.
Ceren! Ceren dursana Ceren! Dur ağay! Men sen izinden geldim. Ceren! Ceren kaçma bu men. Ceren! Ceren ağay dur! Dur! Hayır yiyen Hem dinle ağay! Çıkın diyen! Ceren dur! Hayır yürüyen bari! Koşuş diyelim! Hayır! Ağay dur! Yok diyen! Dursana
ettin ahiri. Yok, görüşürüz. Hani koşaş? Oğlum, men başıma halas yer. Oğlum, men başıma halas yer. Hayır, hayır. Sen şu yerde qaraş. Ceren, değerledin mi? Ceren, değerledin mi sen? Tut diyemem sana. Ben bana, hayır, men yaşaktım gelin. Ben bana, men bilen işim olmasın, hayır, hayır, Anıyor. Nire? Yor diyemem sana. Bolsa tırak, vaktimi diyor. Begli senden bir da sormak bolyan. Doğru, Sana näme bayrak berjek diýdiler. düşünmedim. Meni öýe gaýtaryn. İşte. Ondan näme beýle oda köýde düşýär. Samtyklyga salan bolma. Sen näme diýjek bolýan? Men satanlyklaryny bilýärmi? Daýmynka. Düşnükli. Ol öz başlygyna yaranjak bolup. Men şoň biýhet oluny berjek bolýar. Sen bu işte näme beklidarýa? Pulmy? Onu umydyň ödäý. Evden kovanı innem aliment talep edýär. Bir bela suratym diýip. Men sen aladan etdim. Ejeňim daat feryat edip oturşuny görüp. On harna dözmän sen gözleňe çykdym. Ýazyk. Betwagt dolan bolsaň ýazykdan açma ýok. Ejem görülýüňem söýdi öýde ýer tutanok. Kakam olan olsa. Ceren, onu öldük balını öldün çöl. Eger islesen, enemlerde yaşa ver.
Göňüňe degen bolmady. Men söz berýän. Enemlerde kim hükmünde? Onunla belki men sana durmuşa çıkmalar. Mene karşı diýen. Gen galar ýanýarmy? Eydo, aşağıdaki motor sen kimi? Menki. Onu yollana elde gelir. Men häzir. Almatın alınları. Öýde adam mami? Açdamyzlar. Ece. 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 Serdar dursana. Serdar. Dur, gitme. Serdar, dursana. Ceren. Serdar, gitme sen. Serdar. Koyar beni. Çek elini. Necip. Koyar beni Necip. Serdar.
Dur çek elini. Canımdan yemedik bolsan, kum bol şu yerden. Ceren rahatlan. Batırgan aydın mı? Xuda şükür özüme verdim. Entek yatıver. Şimdi yataylan oğlum. Yaxşı. Onu menen biraz erkileyin.
Ceren! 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 Ceren, nerede boldun? Seni gözlemek yerim kalmadı. Yine kaçıp gideydim ki korktum. Men çeşmeň boyunda boldum. Näme üçin kaçayım? Sen bana şu yerde karaş. Men häzir gelýän. Ýöne hiç yere gidäýmen, karaşyň eşdäňmi? Men sana çyn yürekden minnetdar. Näme üçin? Ähleden ýaşyrlyklaryň üçin. Ceren bolýar. Begli. Indi men näkemke. Üýdäkileň ýüzüne nädip seredeýin. Masgaraçylyk. Ulla kanur bolan zat ýok. Sen bir beýdimi? Basyna men bunu ýakar. Eger men sana öňräk aýdan bolsam, beýle zatlar bolmazdy. Begli bu ýerde sen näme günaň bar? Ceren, men bilýän häzir bu gurrun ýeren däldir. Ýöne men sana şu wagt aýtmasam hiç ýaşanam aýdy bilmär. Men şo tez ençe ýyl bersäň aýdy bilmän. Çekinip gelýär. Men seni gowurýar. Men seni söýýär. Begli saklasana. Ha, näme boldy? Çal çelle. Häzir. İşeň çalyp näder etiräýin bolýar? Bolýar. Sigin bir kuşka çal ber. Kana Ceren, Tapla maşyny. al iç. Ýöne kaçmasaň bolýar. Menimle senden hiç kaçan kaçman. Ceren, Oy. Min maşina. Köp garaşmalamay. Me. Men pul üçin gitmedim.
Dur! Sen günahkar. Sen onu yoldan çıkaran. Onu gäliktir edip depäňe çıkarıpsyň. Koy tezirek geýinsin. Kudalar garaşya. Kurban ağa şu adamlar yeterlik mi ya yine getirdeyn mi? Yeterlik oğlum, yeterlik. Çağrı Begilcan neydi? Yolla häzir olum geler. Eren yadыңdan mı? Sağa kalk. Kızım oğlun diyen oyun oynardık. Menka oğlun. Han senin filan? Kıyım. Vay oğlun. Oğlun. Hani? Han şuna mı görelim? Ne? Kıyım. Kıyım. Oğlum. Ay. Ana Menka oğlu. Kıyım. Yine oğlun. Uy, yine kıyım. Ayrılık
bilim o fikir oyundan adamların Ceren aslanı gözüme. Beylo, bu sen mi? Gelinme Beylo. Indi men seni hiç kime vermem. Başım yerke, şemarmana